Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumuzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýokary sepkitleri eýleýän kärhanlaryň arasynda yurdumyzyň saglyk goraýşy we derman senaty ministrliginiň, Türkmen derman senaty birleşiginiň ziýansızlandyrylan sargy serişçilerini öndürýän kärhanasy bar. Daşow şäherine ýerleşýän bu kärhanada Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň tapşyryklarynyň hem üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli şäherler görülýär. Munyň şeýledigini kärhanada suwunlarda alınıp barlayan işler hem doluş haýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiň başçylygyny saglyk goraýşy we derman senaty pudugyny odal görülbeşdirmedik beýik özgörtmeler amala aşyrylyp, täze netijeler gazanýar. Ulgamda ulanma tapşyrylan we duruk düýüp götür täzelenilen döwrewap binalar berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň beýik ösüşlerine münasip goşunt goşýarlar. Şeýle beýik özgörtmeleriň, ajaýyp ösüşleriň göz başyna bolsa, milli liderimiziň biýmeşür aladasy, taýsyz taglalardyr. Yurdumyzyň saglyk goraýşy we derman senaty ministrliginiň, Türkmen derman senat birleşiginiň, hormatly prezidentimiziň akpata bermeginde, Daşow şäherine açylan täze döwrewap kärhanasy onuň aýdyň misallar. Bu ýerde lukmançylyk ulgamyny has köpüsde bildirilýän sargy serişçilerini öndürmekligi ähli mümkinçilikler we şertler bar. Kärhananyň önümçilik kuwaty her ýylda 10 mer görnüşli taýýar önümiň 13 million gabyny öndürmäge barabardyr. Daşary ýurt kompaniýalarynyň ösün kämil enjamlar bilen üçinedilen ziýansızlandyrylan sargy serişçilerini öndürýän kärhanada öz ýurdumyzda ýetişdirilýän paxta süýümünden ýokary hili önüm öndürmek üçin dördülen şertler diýsen gowunurjylar. Munyň özi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiň gurduryp beren bu döwrewap kärhanasynda işleýänlerin köpsiniň ýaşlardan ibarat bolmagy ýürüýte bellenmäge degişlidir. Yurdumyzyň saglyk goraýşy pudugynyň bejeriş keseleriň öňünaş edarlary we ilatyň zerurlygy üçin derwäs bolan serişçiler ýokary islegden peýdalanýar. Kärhana 4 bölümden ibarat bolup, bu bölümlerde hasy, ziýansızlandyrylan hasy, gipsli hasanyň aşagyna saralýan süýüm, ziýansızlandyrylan ýapgy, maýşkak sargy, dyýyzlyk, goşorluk, ýara plastry, sanjym plastry ýaly önümler öndürilýär. Türkmen derman senat birleşiginiň kärhanlaryny dünýäniň iň kämil tehnologiýalaryndan başgaryp bilýän täze neslin kemali gelmegi, kärhanada öndürilýän önümleriň ösün ýokary islege münasip bolmagyny üçin edýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň derman senatyny döwrewaplaşdyrmak we onuň düzümini ösdürmek maksady bilen gorduryp beren bu kärhanasyny çylşyrymly enjamlary we tehnologiýalary uslatlarça erkedýän ýaşlaryň öz bolşy zähmet sağlaşygyny synlanynda bu ýsonjyň artýar. Bu bolsa Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylymyzy täze üstünlikleri, ýokary sepkitleri beslemek üçin ähli tagalalaryň edilýänligini aýdynlyk bilen görkezýär. Häzir günlerde Thomas Passyny howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen howanyň tebigy ziýanly täsirini peteltmek we howadaky tozan bölejikler arkaly döräp biläjek durly keseleriň öňüne almak üçin lukmançylyk agyz burun örtükleriniň öndürilýändigini bellemek möhümdir. Munyň özi mehriban arkadamyzyň saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegini, ilatyň saglygyny durly ýokunçlardan goramaga münasip goşunt goşulmagyna ýardam edýär. Durly ölçegdäki, durly görnüşdäki agyz burun örtükleri bilen ilatyň dolu üpçün edilmegine münasip goşunt bolan bu iş bellenilen meýilnama laýyklykda ýerine ýetirilýär. Hemde önümler islew bildirilýän taraplara uradylýar. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiň parasatly ýolbaşçylygyny, ýurdumyzyň saglyk goraýşy ulgamy gülle besýän ugurlaryň birine uruly. Ýurdumyzda insan saglygyny goramak boýunça tutumly işlerde keselleriň öňüne almaklyga ülgünsi berilýär. Türkmen halkynyň saglygyny bejermekde, dikeltmekde dünýä ülümlerine laýyk gelýän şifaxanalar we hassahanalar ýezgiderlik urulyp ulanmaga berilýär. Diňe bir Akşakarymyz Aşgabatda däl, welayat merkezlerini de iň kädir zaman saglyk goraýşy enjamlar bilen üçin edilen merkezler halkymyza hyzmat edýär. Keselleriň öňüne almak hemde ilatyň saglygyny berkitmek boýunça hormatly prezidentimiň taýsy taglalaryny netijesinde ýurdumyzda uly gowrumly işler alınıp barylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylýan işlere münasip goşunt goşmak kärhanada baş maksady uruly. Şoň üçin hem il saglygynyň ýurt baýlygyny deňelýän mekany bolan güneşli diýarymyzda geljek üçin belent maksatlary gözüňde tutulýar. Bu wagtda kärhanada durmuşa geçirilen işleriň aýratyn gowunurjylygyny bellemek möhümdir. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne milli liderimiziň taýsyz taglaty bilen milli ykdysadyýetimiziň depkinli ösmegine uly goşunt goşýan dokmy pudugym gün saýyn ösüşleriň täze benetliklerine göterilýär.
Bu orada watanymyzyň şahar günjünü ýokary technologiýaly kärhanalaryň gurulyp ulanmagy berilmegi, şeride gaýtadan işleýän senagat deskalaryny köp görnüşli bu hil boýunça dünýä ülümlerine laýyk gelýän, bäteşki okyply önümleriň işlenilip çykarylmagynyň gün saýyn artdyrylmagy muňa aýdyň misallar. Döwrwap enjamlar bilen edilip, häzirki döwürde ýokary hili önümler bilen watanymyzyň kuwatyny artdyrmaklygy münasip goşunt boşýan kärhanalaryň birem, Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäherindäki paýta egirji kärhanasy. İçeri goýdaşar bazarda ýokary islegden peýdalanýan ýokary hili nak ýöplükleri öndürmeklige niýetlenen bu kärhanada hunermenliň we işçileň şol sany ýaşlaň 600-den gurada ähmet çekýär. Bu bolsa arkada prezidentimiziň ýaşlar barada diýen ýygyderli aladalarynyň iş ýüzünde durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn görkezjilerdir. Özüniň ýokary hili önümleri bilen garaşsyz beýtarap diýarmada giňden tanylýan bu döwrewap kärhanada önümçiligi özünüksiz dowam etmek, netijeli zähmet çekmek, diň jalmak üçin zerur bolan ähli şertleň döredilýänini belläp geçmek gowunurçydyr. Kärhanada dokma senagaty boýunça dünýäniň iň ösen döwletlerini önürlen, daraýjy, egreji işlen çykarylan ýüplügi zerur derejede çygylanyrjy, gaplaýjy döwrewap enjamlary bilen üpçün edilen bölümleň bir näçesi hereket edýär. Bu döwrewap enjamlary tejribelik hemde bugurdan ýürüte hüner bolan hünermenliň ýokary derejede erkedýänliklerini belläp geçmek gerlikler. Kärhanada alınıp barylýan işleň ýaklysyna kompýuterler arkaly gözegçilik edilmegi, işleri saýrlaşykly, takyk we ýokary derejeli ýoly goýmaklygy mümkinçilik berge. Bu ýerde wagtdan tagşytly peýdalanmak, ýokary kuwatly tehnologiýalaryň güýjünden ýerlikli peýdalanmak maksady bilen işler üç çalçykda alınıp barylýar. Dokmaçylyň tutan ýerli ähmeti bilen bu ýerde ýurdumyzyň dokma toplumlary, daşary ýurttargyçylar tarapyndan uly islegden peýdalanýan ýokary hili nak ýüplükleriň dürli görnüşleri, ýagny 17, 20, 27, 34 belgili nak ýüplükler öňürilýär. Kärhanada öňürilýän önümleň hiliniň ýokary, şeýle hem ekologiýa taýdan arasda bolmagy, kärhananyň hünermenleriniň esasy üns merkezine saklanýar. Agdabyr hemde ustad hünermenden öz işine ezer dokmaçylaryň zähmet çekýän kärhanasyna ýokary netijelen gadanylmagym tebigidir. Hut şonuň netijesinde Türkmenabadyň paýta ýerji kärhanasyna işlen guramaçylykly ýoly goýulyp, gahrman arkadagymyzyň döredip berýän şertlerinden ýerlikli peýdalanyp, ýokary zähmet netijelerinden gadanylýanyny belläp geçmek hasam bu ýetençliler. Türkmenistan beýtaraplaryň mekani ýylyna kärhanada işlen guramaçylykly ýoly goýulyp, agdabirlik bilen çekilen zähmetiň netijesinde häzirki döwre çelli, ýagny 6 aýyň dowamyna mailnama manat hasabyna 124-den 19 göterme ýerine ýetirilmegi, ýokurda aýdylanylan aýdyň suwutnamasyry. Munyň özi geçen ýylyň şu döwri bilen deňeşdirilen ösüş tepginiň has ýokary dogyny, ýagny 101 göterme deň bolanyny görkezýär. Öňürilýän önümleň ýurdumyzyň içerki wagtlaryny kimde daşary döwletlere badabat uğradylýanlygy bu ýerde öňürilýän önümlere bolan islegiň ýokary dony görkezýär. Kärhanada 6 aýyň dowamyna 4284 tonna önüm aljylary uğradylypdyr. Munyň özi öňürilen önümi ýerleşdirmekde-de işlen göwnejay alınıp barylýanynyň suwutnamasyry. Milli ykdysadyýetimiziň depgini ösüşini üpçün etmekde ýurdumyzyň dokma puwdagyna möhüm ornuň değişliligine aňry ýany bilen düşünýän kärhananyň agdyr dokmaçylary şeýle döwrewap kärhanada zähmet çekmeklige döredilip berilen ajaýyp şertler üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyny ýurdumyzyň hususy ulgamyny aýratyn ünsärliýär. Ýurdumyzyň dürli kunjoklerini hereket edýän husus kärhanalarda ornaşdyrylýan ýokary tehnologiýaly enjamlarda öňürilýän dürli önümleri ýurdumyzda uly isleg bildirilýär. Mar welaýatyna ýerleşýän Berk önüm ýeli matlakly polietilen önümlerini öndürýän kärhanada şolaryň biridir. Gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzyň hususy ulgamyny ösdürmekde döredip berýän uly mümkinçilikleri telekeçilere ihlatly zähmet çekmäge, ýyratymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrýan ýokary hilli önümleri öndürmäge ruhlandyrýar. Türkmenistan beýtaraplygyň mekani ýylyna gahrman arkadagymyzyň başda durmagyny kiçi we orta telekeçilik işiniň kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Berk önüm ýelim gatlakly polietilen önümlerini öndürýän hususy kärhananyň önümleri ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasdalygy bilen tapawutlanýar. Hususy kärhanada öndürilýän önüm üçin gerekli esasy çygmal Türkmenbaşyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Bu hususy kärhananyň işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlarda öndürilýän önümleri tehnologik talaplara dolu laýyk derejede dürli ölçeklerde öndürip halkymyza el ýeterli bahalardan ýetirýärler.
Bu yerde Xitay Halk Respublikasynyň dünýä belli kompaniýalarynyň enzamlary oturdulup, öndürilen önümlüň görnüşleri barhartyrlýar. Kärhanada ornaşdyrylan enzamlar taslama kuwatlylygy boýunça her günne 1000 sany ýelim gatlakly polietilen önümlerini işläp çykarmaklyga niýetlenendir. Kärhananyň işgärleri döwletimiziň baky taraplygynyň sanyny 25 ýyllyk toýunyň bellenejek ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerine beslemek bilen şuňlar hasam ihlasy zähmet çekýärler. Türkmenistan bir taraflygyň mekany ýylyny kärhananyň işgärleri gahrman arkadagymyzyň kiçik we orta telekeçiligi gollamakda döredip berýän giň gollawlaryna jogap edip, geljekde önümlüň täze görnüşlerini öndürmekligi aýdyň maksat edilýärler. Kärhananyň ihlasly zähmet çekýän işgärleri döredip berýän ähli mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň tagalaty bilen telekeçilik ulgamy milli ykdysadyýetimiziň möhüm bölegine uwruldy. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işçiňleşmegi netijesinde täze iş orlary köpelip, bätişik okyply önümleriň öndürülýän barha artýar. Döwlet başlarymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçilik östirmek hakyny kabul edýän il ýurt bekfitli kararlary ahal welatynyň telekeçileriniň hem höwesli işläp köp mukdarda ýokary hilli önümleri öndürip, türkmen halkynyň bereketli saçaklaryny bolelin üpçün etmek barada höweslerini badalga berýär. Yurt başlanmadan güneşli diyarımızda telekeçiliğin binyadyny berkitmek hemde onu mundan veýlägim östirmek barada edýän tagallalary ahal welaýatyna da bu işin hat netijeli ýola goýulmagyna uly ýardam berýär. Her wagtda welaýatda telekeçilik işini alyp barýan kärhanalaryň hemde olarda zähmet çekýän adamlaryň sany barhartýar. Welaýatyň Akbuda etrawynyň bereketli Laman şäherçesiniň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Rowas Harit nyşanly telekeçi kärhanada özüniň öndürýän önümleriniň ýokary hil derejesi bilen ilat arasynda uly meşgurlugy eýe bolan kärhanalaryň biridir. Dünýäň ösün azyk senagatynyň iň kämil tehnologik enzamlary oturdulan bu kärhanada her wagtda ilatyň köp üsse bildirýän şerwetli işleriniň en seme görnüşleri öndürilýär. Bu yerde öndürülen durly atlar bilen atlandyrylan şerbetli içkiler gysga wagtyň içinde halk tarapyndan köp üsteg bildirilýän önümlere öwrülýär. Kärhanada ekologiýa taýdan araslygy bilen tapak dönýän bu içkileň yarım litrlik plastik gaplary gaplanan limon, şettali, tokoy meweleri we gökçay ýaly 4 görnüşi. Şeýlede 330 ml demir gaplary goýulan limon, şettali, tokoy meweleri, gökçay, kola, fanta we zirk ýaly 7 görnüşi öndürilýär. Bu datly şerbetli içkiler taýarlananyny olaň düdümine ýanmaş seçmesiniň arasylarynyň agy suw goşulýar. Bu önümleri öndürmek üçin gerek bolan çyýmalar esasan öz ýurdumyzda öndürilýär. Bu içkileň öz atlary ýazylan ýürüýte taýarlanan odun gaplary gaplanmagy bolsa önümüň haritlik görnüşini hasam berýär we alyjylaň oňa bolan isteklerini hasam ýokarlandyrýar. Dürli meweli önümlüň hoşwa ýetini berýän şerbetli, sowuk içkiler ýürüýte enzamlaşdyrylan barlykhanada hil gözegçiliginden geçirilýär we ýurdumyzyň welaýatlarynyň hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Söwda nokatlaryna uğradylýar. İşimizde barha ilerleyen bu husus kärhanada geljekde de ilat tarapyndan köp üsteg bildirilýän önümlüň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmak gözeginde tutulýar. Hünärmenler ýurdumyzda Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyp yglan edilen şu ýyllarda özleriniň çekýän halal zähmetlerini gowanyp ýurdumyzda telekeçiligi östirmek uğruna edýän tagallasy üçin milletiň arkadagyny alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň taýsy tagalary netijesinde ýurdumyzda hususy ulgamyň orny ýokarlanyp, hususy kärhanlara täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy bilen öndürilýän azyk önümleriň hil derejesi ýokarlanýar. Mar welaýatynyň iş ýurt telekeçilerim Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyna da iş öndürjülüklerini hasam artdyryp, bazar gatnaşyklaryny bätişik okyply, ýokary hilli önümleriň uly tapgyrlaryny öndürip, ilaty hödürleýärler. Şeýle öndürjülükli işleýän hususy kärhanlary hataryna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agaty bolan Mar etrawynyň çäýine ýerleşýän Täze Ay Harit nyşanly şoklat önümlerini öndürýän hususy kärhanany görkezmek bolar. Hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçiligi östirmek barada edýän aladalary ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny üpçün etmäge munasyp goşun goşýan hususiýetçileri täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. İşewur telekeçiligiň döredijlik gözlegleri netijesinde hususy kärhanalar daşary ýurt önümi öndürjülüň iň kämil tehnologiýalary bilen üpçün edilip, olarda öndürilýän azyk önümleriniň meçhurlary we görnüşleri barhartýar. Mar welaýatyna da Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary bolan hususy kärhanalaryň bir näçesi bolup, olarda halkymyzyň uly istek bildirýän bagtýarlyk döwrümizin önümleri öndürilýär.
we eliyeterli bakalardan halkymyza hödürlenýär. Mara etrawynyň çägindäki täze ay harit nisanly et we et önümlerini öndürýän hususy kärhanaň önümlerim bazar gatnaşyklaryny bäsleşige ukuyply önümler hasaplanýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi ösdürmek baradaky aladalaryna ruhlanyp zähmet çekýän bu hususy kärhanaň işçileri şu ýylyň başyndan bäri şoklat önümleriniň yüzlerçe tonnadan gowragyny taýýarladylar. Bu ýerde günnelik öndürilýän şoklat önümleriniň hil derejesini aýratyn ünsürliýär. Hususy kärhanada öndürilýän şoklat önümleriniň görnüşleri barkartýar. Häzirki wagtda hususiýetçiler halkymyzyň ösen isleglerini eýe bolýan şoklat önümleriniň 60-dan gowrak görnüşini haritlik derejesi ýokary bolan gaplary gaplap ilatymyza ýetirýärler. Bu ýerde şular ýaly dürli görnüşli şoklat önümlerini öndürmekde baý iş tejribesi bolan hususiýetçiler yüzlerçesi zähmet çekýär. Olan çekýän asarly zähmetlerin netijesinde hususy kärhanada öndürilýän bagtyarlyk döwrümizin adyk önümlerini halkymyz tarapyndan uly isleg bildirilýär. Haritlik derejesi ýokary bolup, döwrap gaplary gaplanýan bu önümlüň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutup bilýän önümler bolmagy hasam gowandyrjydyr. Döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin telekeçiler hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Häzirki döwürde öz önümleri bilen dünýä bazaryna ynamly aralaşýan türkmen kärhanlaryň birem Hasar Hojalyk Jemgyýetdir. Ykdysady ötüş kazanmak bilen önümleriniň görnüşlerini barkartyrýan kärhanada gözlegli işleriň ýokary depgini Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna da üstünlüklen gazanjaktygyn şertlendirýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçiligi hususiýetçilik ösdürmäge giň mümkinçilik açylýar. Bu uğurda hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan özgörtmeleri ýokary netijelere beslenýär. Milli liderimiziň il ýurt bekbidine gönüktirilen işlerinin ruhlanyp zähmet çekýän Aşgabat şäherindäki Hasar Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemen ýölgelerini ussatlyk bilen özleşdirýärler. Bu ýerde aljylar tarapyndan ul islige eýe bolan süýji kökü önümleri öndürilýär. Häzirki günlerde esasy işler bilen birlikde täze gözlegli işlere aýratyn ähmiýet berilýändigi bellälikdir. Barkartyan isleg önümlerin ören ýokary hili bolmagyny keskitleýär. Bu ýagdaý işleriň önümi ýerlemeň täze uğurlaryny gözlemäge uly iteri berýär. Kärhanada önümlerin hilini ýokurlandyrmak, möçberini artdyrmak bilen birlikde dünýä bazaryna aralaşmak, halkara gatnaşyklaryny puturlandyrmaklygy aýratyn ünsürliýär. Hasar haritşynaslyk ýazy esasynda Türkmenistany öndürilen önümlerin ýokary hililigi onuň hyrydarlarynyň barha artýanlygy bilen şertlenýär. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öndürmekligi esasy wezipeleriň biri hökümine kesipdi. Bu wezipe hasaryň işgärleri üçin esasy ýörelgi bolup durýar. Bu wagtda alınıp barýan işler öwge münasipdir. Hasarda önüm öndürmek, önümçiligiň sağlaşygyny ýoly goýmak, halkara gatnaşyklaryny puturlandyrmak boýunça alınıp barýan işleri telekeçilik ulgamyny özboşly nusgalyk mektep hasaplamak bolar. Hasaratly süýji kökü öndürjiler häzirki günlerde önümleri taýýarlamaň depgini artdyrýarlar. İşlemäge, döretmäge giň mümkinçilik açýan hormatly prezidentimiz kärhananyň işgärleri uly hoşallyk bildirýärler. Hormatly prezidentimiziň parasat ýol başçylygyny garaşdyk. Baky tarap diýarymyzyň sebitlerini durmuş ykdysadydan durnukly ösdürmek boýunça giň möçberli özgörtmeler amala aşyrylyp, ýylatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini düýpli ýokurlandyrmakda. Bu halkymyzy ýokary hili adyk önümler bilen bolelin üçin etmekde ägirdil işler durmuşy geçirýär. Şunda Balkan welaýatynyň magtumly etrawyny bitirilýän işlerem özüniň döwri waplygy bilen tapawutlanýar. Häzir günlerde etrawyň daýhan birleşikleriniň kärnişleri agrotexniki talaplara laýyk ösdürilip ýeşitirilýän tagamy we ýokumlyk wagtda esasy adyklyk önümleriň hatarına durýan meýweli baglaryň bitkinlik hasyllaryny ýygnamakda. Hemde olary sebitin kemim ýurdumyzyň ak bazarlaryny eliýeterli narxlarda çykarmakda Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň ruhuny münasip işleri bitirmek başarýarlar. Magtumly etrawynyň telekeçi bagwanlary meýweli baglaryň dürli görnüşlerine görelilik hyzmaty araçyňky talaplara laýyk ýoly goýup, olardan ýeliň ýeline bol hasyl almaň hötesinden gelýärler. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylyna magtumly etrawynyň daýhan birleşiklerindäki kärineçi bagwanlaryň yklatly zähmeti bilen meýweli baglaryň ösdürilip ýetiştirilýän meýdanlary barha giňeldilýär. Has takygy etrapda häzirki pursatda meýweli baglaryň tutýan meýdanlary 800 hektara bolýar. Agrotexniki talaplara laýyk hyzmat ýoly goýulan ol ýerleň ählisinde de şu ýyl dürli meýweleň juda betkinlik hasyly kemale ýetirildi. Häzirki günlerde agrotexniki ýerde bir kemsedi ýerine ýetirilýän meýdanlarda ýetişdirilen ekologiýa taýdan arasy tagamly meýweleň hasylyny ýygnamak işleri gowşamaýan depginlerde dowam ettirilýär.
Iň esasy bolsa, ol mewel balan bu subtropik künjüň öz çäklerini ösürilip ýetişdirilýänligidir. Etrapda meweli baglary ösürip ýetişdirmekligi, olardan bol hasyl almaklygy gönükdirilýän ýergensiz tagallar özüniň oňy netijeligine meçilýär. Bu urda etrapyň daýhan birleşikleriniň käreneci bagwanlary göreli alarlygy işler bitirýärler. Häzirçe etrap boýunça taýýarlanan dürli görnüşli meweleň umum meçöri geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine ösüş tepginiň 126 ötürümdenim geçirilenini aňlatýar. Dağ jülgelerini uğrunnaky amatly ýerlerde ösürilip ýetişdirilen howalanıp oturan baglardaky meweler synlanyňda etrap boýunça şu ýyl bu gurda ýokary netijelen gadanyljakdygyna göz ýetirgen. Etrapda gadanylýan üstünlikleri Ýeňiş we Hojagala daýhan birleşikleriniň käreneci bagwanlary sallamly goşun goşýarlar. Magtumully käreneci bagwanlaryň ihlasy bilen kemale getirilen ekologiýa taýdan arassa ol subtropik meweler Günbatar tebitiň şäherleriniň we etrap merkezleriniň şonuň ýalam edi diýarymyzyň ak bazarlaryna höwes bilen satyn alynýar. Magtumly etrabynyň ussat bagwanlary halal dähmet çekip watanmyza adyk bolçulugyna döretmäge münasip goşun toşmaga döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin arkada prezidentimize alkış sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň tapşyryklaryny netijesinde ýurdumyzyň daşky urşawyny gorap saklamak, ekologiýa howpsuzlygyny üçin etmek, tebigy baýlyklary dikeltmek boýunça giň ýerimli işler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň tebigy baýlyklaryny gorap saklamakda, dikeltmekde we raýatlaryň arasynda ekologik bilimleri ýaýratmakda döwlet tebigy gorakhanylaryň işgärleri uly goşun goşýarlar. Köpetdağ täsinliklerini ılmy tarapdan öwrenmekde we gorap saklamakda zähmet çekýän Köpetdağ döwlet tebigy gorakhanysynyň işgärleriniň alyp barýan köp taraply ylmy işlerem munyň aýdyň misallar. Hormatly arkadaşymyň ýurdumynyň gorakhanylaryny ýabany haýwanlary we üsümlikleri gorap saklamak, ylmy taýdan düýpli öwrenmek, olaň sanyny artdyrmak, gözel ýerlerimizde aýagly saklamak boýunça zerur işlen geçirmelik barada berýän tapşyryklaryndan uğralyp zähmet çekýän Köpetdağ döwlet tebigy gorakhanatynyň işgärleri ýurdumynyň tebigatyny gorap saklamak boýunça ýurt ähmetli işlere öýleriniň münasip goşundyny goşýarlar. Köpetdağ döwlet tebigy gorakhanatynyň esasy maksady merkezi we Günnogur Köpetdağyň gözel tebigatyny, esasanyň ösümliklerini we haýwanlaryny ylmy tarapdan öwrenmekden hemem gorap saklamakdan ibaratdyr. Köpetdağyň ösümlik dünýäsi ören köp türlügi bilen tapawutlanýar. Gorakhanyň şäherine ösümlikleň 1200-den gowragy ösýär, olaň içinde Türkmenistanyň gyzyl kitabyna, şeýle-de tebigaty goramyň halkary birleşiginiň gyzyl sanawyna giýerdilen görnüşlerim duş gelýär. Olardan çigillemleň durly görnüşini, hoda gazyny we başga görnüşlerini mysal getirmek bolar. Türkmen arsasy gorakhanyň meýdanlaryna esasy ýaýran tokoy emele getirji agaçlaň bir ýerdir. Häzirki wagtda Köpetdağ döwlet tebigy gorakhanatynyň dag derelerdir jülgelerini hereket duýuju surat we video enzamlar goýulyp, ýabany haýwanlaryň ýaşaýan ýerlerini, fany, şeýle-de başga-da ýaşaýyş şertleri boýunça ilmi maglumatlar toplanýar. Gorakhanyň meýdanlaryna ýerleşdirilen ol enzamlar giýje günüňiň dowamyny işleýär. Ýurdumynyň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň biolog köpdürligini ilmi tarapdan öwrenmek we baýlaşdyrmakda innowasion tehnologiýalaryň ulanylmagy, sanly ulgamlary geçilmegi bilen tebigaty gorap saklamakda uly netijelen gazanlýanlygyny gorakhanyň ilmi işgärleri belleýärler. Türkmenistanyň tebigaty goramak hakyndaky, hemem Türkmenistanyň haýwanat dünýäsi hakynda kanunlaryny, ýabany haýwanlaryň ýaşaýan gurşawyny, köpeltmek şertlerini goramak, tebigy ýerkin ýagdaýyny ýaşaýan haýwanyň görnüş dürlüligini aýap saklamak, raýatlary haýwanat dünýäsine, insanperwer gatnaşygy ruhuny terbiyelemek, şeýle-de beýleki kanunçylyk gadalaryň berza edilmegi, ýurdumynyň haýwanat dünýäsiniň ygtybarly goragyny kepillendirýär. Köpetdağ döwlet tebigy gorakhanatynyň işgärleri, hormatly arkadaşymyzyň tebigy baýlyklarymyzy ilmi tarapdan öwrenmekde we gorap saklamakda döredip berýän mümkinçiliklerini, hoşallyklaryny beýan etýärler. Olar döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýabany haýwanlary we ösümlikleri gorap saklamak, ilmi taýdan düýpli öwrenmek, olaň sanyny artdyrmak, gözel tebigatly ýerlerimizde aýagly saklamak boýunça tutan ýerli işleri alyp barýarlar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji iýulda saat 20-den 21-nji iýulda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň Howa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanşaryň.
Balqan welatyny asken bulut hawa bolup Demirazyk günmatardan tildez kuntu 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijetine 27-32 gradus mayl, günedine 38-43 gradus, kenar taraplaryna bolsa 34-39 gradus ysy bolar. Ahal welatyny az bulut hawa bolup Demirazyk günmatardan tildez kuntu 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijetine 25-30 gradus mayl, günedine 37-42 gradus ysy bolar. Mary welatyny az bulut hawa bolup Demirazyk günmatardan tildez kuntu 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijetine 23-28 gradus mayl, günedine 37-42 gradus ysy bolar. Lewap welatyny az bulut hawa bolup Demirazyk günmatardan tildez kuntu 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijetine 22-27 gradus mayl, günedine 37-42 gradus ysy bolar. Daşawuz welatyny asken bulut hawa bolup Demirazyk günmatardan tildez kuntu 9-14 metre ýetýän şemal üfer hawa gijetine 22-27 gradus mayl, günedine 38-43 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup Demirazyk günmatardan tildez kuntu 9-11 metre ýetýän şemal üfer hawa gijetine 27-29 gradus mayl, gündizine 39-41 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 21-ine magnetik hadisesiniň gowşok täsiri bolmany araşdyrýar. Edid watanaşlar, şu günler howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meçhörünün qadadan 10 mäş göterim artmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maksat berýär. Mähkaman ileşler. Beýde günleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähkamandamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýahly babatlarda tüşeretsenýär. Ýahly tüşeň özüni bolsa halkyň behfidowa. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şundur. Hoş taýyň edilýär.